Eý sen oglan wapşe gözüň bolan şukurada burup nakanda eden men. Salam mähriban dostlar, gysga wagtyň içinde TikTokda burup ýatyrýan diýen Sapby bilen bu gün söhbetdeş bolýas. Burup ýa öçjüň öldürýän men seni. Sapby, hoş gördük. Näçinji ýylda doguldyň, haçan doguldyň, nirde doguldyň? Daşoguz welaýat Gubadag etrapda doguldym. Özüm Jumamyrat Sapargeldi, 2002-nji ýylda doglan. TikTokdan öň näme iş edýärdiň? He, gurluşyk işler, şu stroýkada. Ho, arada Melhemde ofisiant bolup gördüň näme? Melhemde bir-iki sanysy nerwa düşdi, burup nakaun et gaýtdym, olar işden kowulyp gaýtdym şeýdip. Sap şu wagta çenli näçe oglany burup nakaut edip gördüň? Aýagym sana ýok, burup nakaun edenlerim köpüsi aýapdy-da ýatandyr hä, çykyp bilen däldir olaryň köpüsi-de. Köpüsi çykan bolsa köpüsi çykyp bilen däldir hä. Sapbyýaň özüň malýar diýdiň näme, ha? Öýde-de şu wagt remont gidip dur. Maňa-da birazrak malýar işleri gerek, ýetip berjekmi? Eý sen oglan wapşe gözüň bolan şukurada burup nakaun eden men tiktoker-ow.